Toymudun dogamına bolsana Türkmen sofragynda bir sanaý bir meşhur video studiýalar bolýar, şolaryň birine meşhur Yedigen video studiýasy Bekijan Bekimoğlu diýäsbide. Hazagazanyň sag bolsun, başyňyz dik bolsun elmide, ama Türkmen toýlarynyň belegi bolup ýaşa. Ýada düşdi, bir mendile gelensiň. Yitiren zadyňy ýydyňdan gödüle. Perdentlin yetişip ata bolonsoň awraýy ogul gyýdyňdan gödüle. Ýaşa, ýagşylyk kalbyňda besläp, ganatyň ejizmi uçgun pesläp, ağzanam malaýmy köp zady isläp, bereketi öňgüjü adyňdan gödüle. Öýünne gadyr ýok şahyryň bagşyň, gymmaty ölen soň bilinýä ýagşyň. Toyut çağırmasa durlegşer goňşyň, günäni ondan näl ödüňden gödüle. Jenjel meseleni çözmekde tärdäl, her waşat telpekli ıgrarly ärdäl. Hasylyň pes bolsa güýd günäkärdäl, sägüllügi tomsuňdan ýadyňdan gödüle. Sen ýumak bol, iýliň saňa iýik bolsa, ýagşy görler her bir zatda çäk bolsa, köpçülükde awraýyň ýok bolsa, aýdymdan, sadyňdan, sözüňden gödüle. Nadan adam beýik taňra nökerdäl, biýdöwledem ýa şahly, ýa sakar däl. Irsal döwlet, sosor ýaly akar däl. Aklyňdan, biýliňden, diýdiňden gödüle. Söýgem ataş ýanaň okmy goýsana, söýjek bolsaň Mejnun kimin söýsene. Her duşandan andan mehr kuýsene, mehri duluňdaky uduňdan gödüle. Kim bolsaňam ýoldaş eden imany, märekede gürlemegin beýmany, halal ýaşap halal çörek ýmäni, saçak da halal duluňdan gödüle diýär. Gurt näli.